Köyten dağın bağdarı. Her kim şeyle maşinca bununla ceyik tat veriyor. Biz hocayı Longos tarafı ulaştık. Nedir saat? 2 yani. Bak 3 saatte yol yürüyüşüz. Gideceğiz. I asked them to show me the nicest panorama ever. So they said, okay, be here for a moment. We'll take you there. The sand is so red, so much. İdil günün şokla düşüp gel görünen ok yola gözüne feredekte juda kızıl. Men kerkide müzeye barıp göründü. O yerine her yıl görmüştü mineral daşlar koyup durlar Kerkin müzeyinde. Köyten dağdan gelen daşlar deyip. İslam kamera yanımda yok, şunun için azıcık düdürtüdür olmağım vakti mümkün. Az yüreğimizden soň üýtgeşik täsiriniň gabadyna durduk. Agrymy 584 kilogram bolan pelwan naşy Hojapil owasynda 1882-1917-nji ýyllarda ýaşap geçen Ahmet Hacı ogly Hudaýberdi Mişan pelwan gojaman daşy göterenlik üçin ýadyýarlyk dikip üstüne de şol daşy ýerleşdiripdirler. Onu görüp töwerräkde oturan çopan Bahtiýar ağa bilen salamlaşdym. Yer var şol yerde. He. Şol yerde bolýar. İwçikiňi de mergide maňarda ha? Şol özünde şol ýanky. Şu mal ýatagynyň ýanynda şu. 12 aýlap siz şey dip daşyna çykyp hani itleňiz barmy? Aňardan aýlap berler ha? Aňyrda ýatyr, ana ýatyr, aňyrda. Bir tilkiwi ýa-da bir şagaldat gerse ür berýärler makşam arada. Be. Bir näçe hojalyň maly bar berde? 2 hojalyk. He, 2 hojalyk şunça. Ay bo. 2 hojalyk. Be. Nanjagaz bir oturýaňyzmy? Ümsümlikdir radio dadyňyz ýokmy? Radio dady ýokmy? Aňyrda bar. Ha, aňarda. He. Gepe düşünýän geçi vay. Vah. Men ýaşy bar. Uy. Awa. Vay canam. Antoşka. Ana bu Antoşka bu. Gördün mü? Gel. Hani. Ay malazet. Что случилось, Антошка? Beh orçu düşünýän ha. Awa, orçaga düşünýär diňe. Tüweleme. Etler şu yok, ana etler. Ay tüweleme. Bilme etler.
Ay молодец. Yana biri var. Hani? O adı ne mi? Maroska. Hani? Şimdi oldu video açırım. Sura atalım. Hoca bir lovasını yakınlaş bariyaz. Kuytan avlusundan rovna 3 kilometre yukarıda yerleşen temperatura aşağı düşüp bariyaz. Bir gatsire sabit olmalı. Derste juda qiyin yermek. İşte yerseniz bu sportda yani hoca gamer oynayağız. Haqiqat. Bunlar köyten köpek dağda da çıkıp rock dedim. Ya bir saat gidiş bir saatim geç olyandır. Bir saat olup karşı oya diyelim şu yani. Tatbik da yer. Feels better than this. Nothing feels better. Nothing feels better. Biz Hoca Pilat Ovası'nda biz berk geldik şu an hememiz topar olup innem köytün dağın dinozavrlarının ayık iyillerini görmek için dağın korsuna çıktık. 1980 yıllarda alimler ilk gezek Stein'e 500 sani dinozavrların 350 milyon yıl bundan öwrek ki Goýkydan aýak ýyzlaryny keşdedipdirler. Şondan bärim daşary ýurtdan bolsun, öz ýerli halklarymyz bolsun, jurnalistler gelýärdi ýa-da syýahatçylar gelip bärlerini şol dinozawrlaryň ýyzlaryny görmek üçin çarkynjekden gelip ziyaret edýärler. Mundan soň elbetde Aýry Baba diýen köýtünden iň çürk belent ýeri bar. 300 näçe metr iň ýokary belentlik diýip hasaplanýar Türkmenistandan. Şu taýp çyksaň bolýan dağlyk ýerken ruhsat bermejek bolýar. Şu wagtdan ýa dağlaryň käbir erat, kiçijik fil bolup aşakdan akyp otyr. Ýöne boljak. Dağdyrmaşda boljak. Menende kynrak, ýöne gaýdyşyn typança bolmam mümkin. Özüm sersap bolmaly. 438 sany aýak ýyzlar bar diýilip çaklanylýar. Biz şu wagt bar ýogy 4-5 sanyny gazyp garyň aşagyna tapdyk. Ýöne tam ýokarlarda görseň bar. Onun için goýup aktyrmak da etmek gerek. Garyň erebes gerek. Bardyr garyň üstünde öpürükdir. Say we're just friends, but I swear when nobody's around, you keep my hand around your neck. We connect. Are you feeling it now? 'Cause I am. I got so hotter than that. I swear to God, from my feet and lift the ground. Oh yeah. Is all you've been talking about in my ears. Nothing feels better than this. Nothing feels better. Nothing feels better than this. Nothing feels better. I'm not. We don't gotta hide. This is what you like, gotta admit. Nothing feels better. Let's fight. Biz 40 yıl galasına geldik häzir. Ramilya kimi tikçek bolýas?
Değil deresi. Nothing feels better than this. Nothing feels better. Nothing feels better than this. Nereden? Nothing feels better than this. Wow. It's so beautiful. Just look around. Baby, it's just me and you. Baby, it's just me and you. Just us two, even in a crowded room. Baby, it's just me and you, yeah. It started polite, as and then ice, till you came over to break it. I feel you align and you were mine. Yeah, I was afraid, but you made it safe. I guess that is our combination. Said you feel lost, well so do I. So won't you call me in the morning? I think that you should call me in the morning if you feel the same, guys. Baby, it's just me and you. Baby, it's just me and you. Just us two, even in a crowded room. Baby, it's just me and you, yeah. Baby, it's just me and you. Baby, it's just me and you. Just us two, even in a crowded room. Baby, it's just me and you, yeah. Engulfed in the flames, engulfed in the shame, betrayed by your imagination, and over my head, but that's alright. So won't you call me in the morning? I think that you should call me in the morning if you feel the same, guys. Havla. Hadi iyi var kururs. Молодец. Havla. Tez yok büyük masörlüğünde. Hemen ayrıtayım bir dünya. Şöyle de bir yerde baş cemlik. Öyle katı işen yer hemen bir yerde durağız yok. Şu tıkır. Ana siller gelip başlattır. Mesela şu öğleden başlaya. Şuradan yukarık. Palçıgan değil mi? Kardeşler için vız gelir, tırıs gider. Kedi yerler değil mi? Oh. Şeyle mi ya? Tuğle mi? Çorak görür mü ya? Yo hem de kovluk. Bilang aylandırıyor seyretsen. Havay hakikat. Call you in at 8 a.m. You're down for my love, honey, say you in. I be waiting on my time cause I'm patient. Baby, it's just me and you. Baby, it's just me and Şu an adamın bile niyet arzuları. even in a crowded It's very different. Baby, it's just me and you, yeah. Baby, it's just me and you. Baby, it's just me and Berde oturup düşler yerlere barıkken. even in a crowded room. Baby, it's just me and you, yeah. Ha, içinde de yer vardı ya şunun. Park korulu. Rivayete göre Berde'in enatası bilen tutuş oğlu olup 40'dan yaşar eken. Olur, ençime yıl bundan ön tarihi ser salsak, Berde oturumlu yer, buyu, öz yaşamakları için ahli şartlar dörüdülen eken, o hükmünde bir cemaat bolup yaşaptırlar. Son, ol vaktlar elbette bilişimide göre talançılar, garakçılar kim boluptur, kervansaraylar geçenlerinde talamak için
Soň bäriniň 40 sany gyzy bütün Horasana, bütün Türkmenistana meşhur eken tarihde de gözellikleri boýunça da. Olary garakçylar ýolary bäri eken talymana gelen ekenler. Soňra 40 ýyldan şol gorkucuna şu galalardan birini içine girip iň soňra da Hudaýa ardy şeýdip dile edip başlapdyrlar. Herler şu galanyň agydy ýaplaýdyr da garakçylar bizi tutmasynlar diýip, üýjüp bukulup aňarda oturup aglaşyp toa edip dile edipdirler. Ve olaryň dilegi hem hakka ulaşypdyr da şol dagyň gerçi uly gowy galmagal bilen ýapylypdyr. Soňra bir bakmışlar, garakçylar olar tapman ýene ýyllara dolantypdyrlar. Şu wagt elbetde begenendirler. Ýöne soňra şu galanyň içinde ýetir galypdyrlar. Şondan bärim 40 ýyl gala 40 ýyl dirisi diýen bärde riwayete göre hemme adamyň bilişlerine göre şeýle bir ynanç ýüze çykypdyr. Ve turistler, jahan keşdeler, siýahatçylar hem şu ýere gelip öz bärdäki riwayetleri eşitip tanış bolupdyrlar. Bu görüşüňiz ýaly ähli görnüşli mata böleklerim adamlaryň ştaýyk ziyaret edýän hana gonamçylygy şol ýere baryp dile edip niýet edilenden soňra bir bölejik mata alýarlarda ýokary bir usulny tapyp gelmeşdirýärler ýa-da bir şahajyga da asýarlar we niýetleri ştaýdy berjay edýärler. Menim pikirimçe adamlar şu näçe sany edilenini görülmek üçin şu matalar barka diýen. Ýoksa beýle ýagdaýlar gene odanlyk emele bir tarapdan on diýäňiz bolin. Her hili matalar meselem şunu palçyga laýypdyrlar da matany ýüzüne ýelmeşdiripdirler bärsine de sonra çekipdirler öz atlaryny ýazypdyrlar. Ve bu matalaryň tutuş jemagaty bolsa soňa karşylar ýaly bir odan öz boluşly odan gowagy mataly gowagy 40 ýyl gowagy emele getiripdir. Şu taýga suçy içinden niýet edip, içimden arzu edip suçy üç gezek men näme diýerler, menen bilen zadyma aýtjan sana. Gir bir. Açasma. İşte boş kalsa diye. Kızın soğuma näme göz ýaşy mı näme diye. Şunça göz ýaşy da edilirim ki. Edip durlarmış hazır. Hani görülen ne gerek suka. Bile gidip ha. 40 ýyl göz ýaşy diye. Turşu okuyarak. Bir de şarkı hiç yıl turşu del. Salkın dağın suyu. Soğukken yöne içerik var. Su saklasın. Belki teşneyi kandırtılır. Bakın mı? Haydi bismillah. Ya Allah can sağlık korsaya sarsat. Oňaçyn feýgüsi gerek duýgularyna jan bermän elinden tutup gitmän bagyşla diýip bilip bolup söýüp Bärde köýten etrawyny köýten awasynyň ketde köl adynaky köli Bärden köplenç mallar, ýerşakly mallar, maýda onuňşak mallar gelip suwlanýarlar. Topsuna dönemem çağı çuğular gelip suwa düşýärler, suw sepişýärler, oýnaýarlar. Gerek bolsa bir gowja ýer tapsak, pikniğe mesle bolýan eken bärde. Ýaňy mördükleri gördük, görüşimiz ýaly. Her kim öz boluşyja bärde gelip tolkunlaryň kowasyna, tolkunlaryň akşyna seredip rehabilitation ýa-da bilemek yoga hem etip bolar. Mene şol etmeni barýar.
muhajir bolan çağlar bäri kızı vilayetlerden diýjek mana geldiler. Häzir bolsa mehmanhana ýurtda syýahatçylar üçin mehmanhana edildi. İçinde çınar ağacı var iken yürütü ekleyen dert düsturu boyunca ata-babalardan gelen ömrüne ekmek koyulan eken nakılları atı bugün bay tarihli çünkü dünyanın yaratçılar çünkü adamlar çağına ilklerinin bir Biz şu an mihmanxanaga içi bilen giriyoruz. Bu mihmanxanaların otaqları yürütü. Dert eliyorcuk. Yerden yürüyüş için bu kuşların sesi öğren acayip bolsa gerek. Hadi bizim çınarımız, tüvölümü, boy postu dağı, epestice var iken, yazda tomsu yersen dağı beri bağ bostanlık bolyandır. Cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. God knows stress I've been through.